Şu polisiýa işgärlerine aýdasym gelende ýüzlenesimmi diýsem, siz siziň çagalaryňyzy hem şu gurujy mejlis halas etjek bolup oturan, özüňizi hem halas etjek bolup oturan. Emma siz şu syýasatdakileri gorap halky yza serpikdirýäňizde aslynda siz jenaýat edip otyrsyňyzda. Elbetde siz häzir şu wagty ýaňky polisiýalar diýip bilýäňiz bu buýruk bize buýruk berdi zat diýipde. Emma ýaňky tribunala çekilen wagty siziň arkadagyňyz ýaňky Berdimuhamedowlar şu režimi saklap ýörenler şo wagty olar diýjekdir ki polisiýa işgärleri Buýruk berilse berilsin, kanun bar, konstitusiýa bar, şoňa göre işlemeli ekeniň diýjekdir size. Şuny unutmaň, olaram diýjek ki, özüňe jogap ber diýjek. Bar eden sen, buýruk gelende näme, kanun bar, konstitusiýa bardy. Şoňa laýyk bolup işlemeli ekeniň diýjek. Bu edýäniňiz jenaýat özem Çagalara gorky salmak has uly bir jenaýatdyr. Çagalar ýaňky dünýä standartynda bir kanunlar bar. Ýaňky Birleşen nime Milletler Guramasynda-da rezolýusiýalarda geçen ýaňky maddalar, maddama-madda nemeleri bar, kanunlary bar. Çagany goramaly, bular bir nemedir. Näme goldawa mätäçdir bular diýipdi. Garaz şu okap görseňiz düşünýäňiz şo taýlarda çagalary goramaly emma siz çagalary gorkuzyp gelip otyrsyňyz. Polisiýa işgärleri bu edýäniňiz ýalňyş. Sizi arkadagyňyzam hiç haýsy ýaňky halas edip bilmedi. Ondan soňam siz mene biz neme halk bolup ýurdy ösdürjek bolýasda. Ýurdumyzy gelişdirjek bolýas. Arassa bir howa döretjek bolýas. Ösdürjek bolýas. Emma siz şonuň öňüni alyp gelip otyrsyňyz. Bu hem bir jenaýat.